On birlenji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan ýa terjimeýi halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu jelesede on birlenji jelese Pygamber aleýhissalamyň şu üç ýyl Mekge-i Mükerremede basyrgyly dawat beripdir. Ýagny penhani dawat beripdir. Alel-elan millete gygyryp dawat beren zady ýok. Näme üçin şeýdipdir? Şondan näme dersler almaly? Şon biziň pygamberimiz Allah tebarek we taala näme diýýär? Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin diýýär. Eý Muhammed Mustafa, biz seni şu külli älem jahana rahmat edip inderdik diýýär-de. Ýöne şoň zendigisi olgu. Şoň ýaşaýşy bize görelde. Şoň ýaşaýşyna görä ýaşasaň, dünýäň-de haýyr boljak, ahyratyň-da haýyr boljak. Şoň ýaşaýşy şygadar mohum. Allah Taala näme diýýär? Ve in tuti'uhu tehtedu diýýär. Şoň aýdanyny etseňiz, ýol taparsyňyz diýipdir-de. Şoň diýenini etseňiz, ýol taparsyňyz. Her bir zatda şeýle. Her bir zatda şeýle. Hatda şu wagt men şu öz dawatymyz ki, sen görýäň, öňüne daş oklanyp dur, bir tüý muşkilat döredilip dur. Şonda şol halafy sünnet zatlar bar, tertipde. Aýdylan gürrüňde dä, berlen etigatda dä, ýok. Bir hereketiň başlygy bolup, sen bir zat hereket edipdirsiň, Şoň gapdalynda bir etmeli iş barmyş, şu edilmän galypdyr. Şol tertip bolmadygy derekli daşlar kän oklanyp dur. Ondan Pygamber aleyhisselam wagtyky pygamber bolýar, pygamberçilige intihap bolýar. Indi şony başlamalylar. Başlamaly bolanda ýük beter agyr ýük. Ýeňil ýük däl, beter agyr ýük. Şony eger bar ahim bir mesal edip düşündirip bolsak, eý sen bir hesap et bir ol okan arna akyp gelýär. Arna-da şallaklap akyp gelýär. Çuňňürligi-de çuňňür, illiinde illi, hol aňyrsy bärsine bar ahim daşy çybyp ýetirmän kyn. Otam şoň içinden bir topar adamy-da ýüzüp gelýär. Niräk? Suwuň öz sürgünine garşy. Suw aşak akyp gelýär, millet-de bar ýogşa bilen aşak akyp gelýär. Indi birine dessur berseler, sen şuň içine girmeli, bir, sen şu suwuň tersine akmaly. Nagat adam bar öňde. Ondan soňram şu adamlary sen tersine akdyrmaly. Bulary-da özüň bilen bile alyp gitmeli. Boljak zatmy? Şu gadar kyn zat. Pygamber aleyhisselam şu zada ýeke bir özi, ýeke bir özlügi diňe Mekgäň gürrüňde Ýa Medinäň gürrüňde, ýa Arabystanyň gürrüňde, ýa Iran, ýa Turan, ýa Rumyň gürrüňde külli älem-jahanda hedaýat diýen zat umumy suratda ýitigli. Belli-belli adamlar bar, olar-da şo akardan gelýän akaryň tersine akmaklygy başarmany, demini alman barahym oturypdyrlar ýaly. Şo jüre bir kyn ýagdaýmyşyk şo. Hazreti Mowlana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleý şahsyýeti ki biziň ussatlarymyzyň ussatlarynyň biri 1400-nji ýylda dünýeden gitdi şo. Kuran okyp durka dünýeden gitdi özi, Ýasin okyp durka, ertir namazdan soňram Oşa suratynda Mutefekkir buzurgi jahan islam at dakdylar şoňa. Ezbeski kitap ýazypdyr. Kitaplaryň içinde siraty ökde. Pygamber Hudanyň terjime halyny beter ökde. Nebi Rahmet diýip bir kitap bardyr. Beter bir gowy kitapdyr ýani. Farsi terjime de bolugly. Ozan şo zamanda Pygamber Huda aleyhisselam wagtyndaky adamçylygy adamçylykda kän adamçylyk barda. Edep bar, sylag bar, hormat bar, hak geplemek bar, haka hak diýmek bar, zenanaň haky bar, aýal doganyň haky bar, hemsaýaň haky bar, dogandaşyň haky bar, mamlaňda dogry bolmaly, muaşeratyň dogry bolmaly, eçer maşgalaň bilen dogry bolmaly, nagadar-ha etmeli zat-da bar, nagadar etmeli däl zat-da bar, şoňa adamçylyk diýilýär, hudaýlykly diýilýär, on şony şo bir ol-okan jaýa meňzetipdir-de. Ol-okan jaý Ol ýaňky kerewiz bişirýän kürele bar-a. Sen şony tesewür et-de. Küre daş bişirýän ýaňky kürele bar-a. O-ol okam ortada member ýarak bir zady bar-a. Sen hesap et şoň her daşlary her gaýsyna bir ahlak dakdyk şoňa. On metr, on bäş metr ol okam bir jaý. Müňlerçe şonda näme bar? Daş bar. Şu daşyň her gaýsy adamçylykda bir gerek zat bolsa. Abul Hasan Ali Nedwi rahmetullahi näme diýýär? Şol daşlaryň hiç gaýsy jaýyna däl diýýär-de. Adamçylykda şu daşlaryň hiç gaýsy jaýyna däl diýýär. Biri beýläk bakdy, biri beýläk bakdy, biri beýläk bakdy. Adamçylyk ýaly şinçe bir peselen wagtym içdik ýaly. Ondan Pygamber Hudaý şonda gelýär. Şu gelip, şo porun bir akyp gelýän akaryň tersine akmaly. Gaty bir gyn ýagdaý ýaly. Sen şo özüňe basaňda, käzatlar bolýar sen daşyndan okypdyň-da, pikir etmeýärsiň kimse oňa. Emma şo öz başyňa gelende, şonda düşünýäň şo manasyny, o bu jire gürrüň bar-ow. Sen şo biz önüňe-de biziň şo türkmen il aramyz. Hemmesi biz diýerler la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýgili, namaz kabul etýärler, araza, zikir, tilawat. Oňa şular ki kabul edip durlar, şular sen Hudaýa Taala görä boljak bolsaň, Pygamber Aleyhissalama görä boljak bolsaň, ana basgy özi. Owal başdan saňa eneň duşman bolýar. Ataň duşman bolýar. Doganyň duşman bolýar. Masgara etýärler. Barmak çommaltýarlar. Nagadar ha welwele syrýarlar. Kim şi la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýeli. Indi o taýda o zaman kesin la ilahe illallah aýtdyň boldy o zaman olara. Muhammed Resulullah diýseň küllem boldy olara. Kuran okaýan in hada illa esatirul awwalin. Geçenleň dessany bula diýerdim size Kuran okaýanlar. Men pygamber diýse sen senden başga adam tapmasyn diýip durarlar. Men pygamber diýenlerine senden başga adam tapmasyn diýip durarlar. Biziň aramyzda pygamber kabul edip durlar. Kurana geçenleň dessanlar diýip durlar. La ilaha illallah aýdanlaryna eýni bar ahim bir Ulakan ýarasyňda duz guýulýandan kat çäbelenip bar ahim duşmançylyk döretmän durupdyr. Şo jüre bir gyn ýagdaýda Pygamber aleyhisselam näme etýär ştada gelýär? Öz dawatyny başlaýar. Ondan Pygambermizden öwünçäk bir ýagdaý barmyş ki adamçylykda. Pygamberimiz gelýär, ýaranlary, sahabalar, tabein şu bir adamçylykda şeýle bir parh gelipdir. Hemme taryh ýazan adamlar, musulman bolsun, gaýry musulman bolsun, şu külen ynsanyýeti iki bölüpdirler. Gablaz islam, bädez islam diýipdirler. Musulmançylykdan öwünçäk adamlar näforumdy? Musulmançylykdan soňram näforum boldular? Yslamdan öwünçäk adamçylyk näforumdy? Şol fakat namaz dehretiň gürrüňi däl-ha. Ylmyň gürrüňi, bilimiň gürrüňi, sitaraşynasiýa bolsun, riýazyýat bolsun, hendesiýat bolsun, her bir zat ikiden tut, ondan aňyrda gap-garaňky görünýär. Ýöne fakat at bar-da, at bar aňyrda, aňyrda bir hakykat ýok ýani. Felsefe-i Ýunan eken şo wagt felsefe-i Ýunan bolsa ýöne at bar. Hakykatyny tapmakda keweli kyn ýani. Şunça sebäbi Rahym Pygamber Aleyhisselam bir fakat Mekke Medinä parh salan däl, älem jahana şo bir ulakan parh getiripdirler. Ki şol gablez islam, musulmançylykdan öňçäk adamlar näme forumdy, bädez islam, musulmançylykda adamlar musulmançylykdan soňram näce bolar diýýär-de. Şu wagt sen şiýanky Amrika, Amrika ki bärden tapylypdyr. Şu Urupa bar Urupa. Heniz-de şular şeýle diýýär, aýak gola baranda ýuwman bilen aka diýýär. Ýa Fransiýa bile gönendiripdirler haýaňky şeý. Jam jahany Katar boldy däl. Fransiýa bile gönenipdir diýýär, küllenler. Gönendik diýipdir diýýär. Şu wagta çenli sen ýuwunman bilen aka diýýär. Şo taýda nagadar harabile barmyş owal. Bilýäňmi? Mundan beterräk isleýän. Onuň şo suratynda Pygamber Hudaýdan gelýär, dawatyny başlaýar adam. Bir adam dawat berjek bolsa, bir adam wekil boljak bolsa, bir adam müellim boljak bolsa, bir adam haýsy bir semetde, haýsy bir işde, haýsy bir ýagdaýda şu taýda men baş diýip-de millete şo zady öwretmekçi bolsa, öňçä şol adam näme etmeli? Kim aýdyp bilýär? Bir adam wekil boljak-da. Öňçe şol adam näme etmeli? Öňçe wekalat okymaly-da. Öňçe özüni düzmeli. Öňçe özi düzelmeli. Öňçe özi düzgünli bolmaly. Öňçe öz içer maşgalasy düzgünli bolmaly aýtýan zadyna. Ýogsa berýän dawatynyň täsiri boljak. Ozam Allah teberek we taala pygamberimiz şu täze pygamberçilik başlanda öňçe sure Muzammil gelipdir. Soňram Sure Muddessir gelýär. Sure Muzzemmil gijäň ybadatynyň gürrüňi. Sure Muddessir gündiz dawat berip zähmet çekmekliginiň gürrüňi. Ýa eýýuhel muzzemmil kumil leýle illa kalila nisfehu aw inkus minhu kalilan aw zid aleýh we rattilil Kur'ane tertila inna senulki aleýke kawlen sekila Inne naşiýetel leýli hiýe eşeddu wat'an we agwamu kila ýa eýýuhel muzzemmil Eý, öz çadyryna çolanyp ýatan pygamber! Kumil-leýl, tur Allanyň ybadatyny et gijesinde. Kumil-leýle illa kalila, gijeden saňa bir azajyk ýatmana ejaza bar. Gijän bitin sen gije meger bir azajygyny ýatmaklyga ejaza bar. Tur sen Allah Tagala ybadat et diýýär. Nisfehu, gijäň ýarsyny. Aw inkus minhu kalila, ýa gijeden ýarsyndan bir azajyk azalt, üçden biri bolýar. Nisfehu ew inkus minhu kalilen ew zid aleýh, gijäň üçden ikisini. Werettilil Kur'ane tertila, Kur'any tertil bilen oky diýýär Hudaý Tagala. Tertile juda-juda, aça-aça, manysyny pikir edip, oýlanyşyp oky diýýär. Werettilil Kur'ane tertila, o näme diýip, öwde ulaka mesulyýet bar diýýär. Inna senulki aleýke kawlen sekila, eý Muhammedi Mustafa, inälekim biz saňa bir agyr kelam inderjek. Agyr kelam eke, wahýyň özi Pygamber sallam inende şije bir agyrlyk barmyşyk şonda. Pygamber sallam düýäň üstünde bolsa, şo düýe çökermiş, hakky. Garny ýere degeňkirläp, degeňkirläp gidýän. Oň içindäki hokumlar-da güýçli-la. Ölinçäň namaz okyp gezmeli. Ma, nebsiň tersine malyňy bermeli. Allah razy bolsun diýip janyňy bermeli. Gidip gylyçlap uruşmaly. Bir gün iki gün däl. Inna senulki aleýke, bişek bize Allah alana kim senden maňa inderjek nämeni? Kawlen sekila, bir agyr kelam, şoňda nagadar agyr-agyr ahkamlat, ahkamatlar bar. Sen näme etmeli onda? Sen ştada turup özüňi edep, terbiýe bermeklik gerek. Inna senulki aleýke kawlen sekila, inne naşiatel leýl, gijäň ybadaty näme üçin gerek? Gije ybadat tehejjüde turýarsyň, hiýe eşeddu wat'a, Nebsiňi basalamaklyga beter güýçli diýýär. Bir adam Alla razy bolsun diýip nebsini basalasa, näme etýär? Ol adam başdaky ybadatlar oňa näme bolýar? Aňsat bolýar. Wa akwama kila. Gijäň ybadaty, dogasy, zikri hemme zady fark etýär. Inna senulki aleýke kawlan sakila inna naşiýetel leýli hiýe eşeddu akwa hiýe eşeddu wat'an wa akwamu kila. Inne leke fin-nahari sebhan tawila. Ine gündiz seň bir ulakan bir işiň bar diýýär. Nege ulakan? Gündizde dawat bermeli. Sebhan tawila. Sen näme et? Wezkur isme rabbike. Öz Rabbyň Allany ýatla ho gijäň bir ýarlarynda. We tebettel ileýhi tebtila. Küllen hemme zatdan üz, fakat Allany ýatlap otur diýýär Hudaý Tagala. Gijäň ybadatynda. Bärki wagtda-da şeýle. Wezkur isme rabbike, Rabbyň Allanyň, öz Rabbyň Allanyň adyny ýatla diýýär. Haýsy Alla? Rabbul meşriki wal magribi, Ol Alla ki gündogaryň-da Rabby şo, günbataryň-da Rabby şo. La ilaha illa hu, şondan başga mabut ýok. Şondan başga sygynar ýaly ýer ýok. Şondan başga daýanar ýaly ýer ýok. Näme etmeli onda? Fettehizhu wekila, sen-de diňe şo bilen bol diýýär Hudaý Tagala. Fakat şony wekil tutun. Şony taýagyň bar arka tutun diýýär. Ýa Allah uzak ýol, kynçylyk bar. Hudaý näme diýýär? Wasbir ala ma ýekulun. Dawat ýoly kyn ýol, şerigat ýoly aňsat däl. Aýdylýan gürrüňlere sen sabyr et diýýär. Wehjurhum hejren jemila. Gowulyk bilen terk et diýýär. Her kime agyz-agyz boljak bolup durma. Her kim bilen agyz-agyz boljak bolup durma. Sen şu wagt halal çörek gazanyp ýörsiň. Ferezden sen rofteger bol-da. Hyýabanlary süpürýän bol-da. Aňyrdan biri gelip saňa utanç, utançdyrsa, seni utandyrsa sen näme diýersiň? Aňyrda duraý, samsyk diýersiň-de. Saňa näme? Saňa näme diýýän dämi? Wagty ki biz şerigata amal etmeli bolup durkak, Pygamyň sünnete görä boljak bolup durkak, zenanamyz Bibi Hajyra meňzemeli bolsa, Bibi Fatyma meňzemeli bolsa, aňyrdan biri gelýär, saňa näme? Saňa repçi ýok etsin. Dünýäň hakynda biz saňa näme diýýäs dämi? He, dünýäň hakynda. Aman sen şo men nänem meliz? Bir barsam bolýar. Bir ýer diýse, ýaşuly zenana falan nädip ýa saňa näme? Saňa näme diýýäs-de, diniň hakynda şeýle. Gardaş saňa näme? Fasbir ala ma ýakulun, aýdylýan gürrüňlere sabr et. Wehjurhum hejren jemile. Gowulyk bilen terk etme şol adamlary. Ha biz şuny alýas. Biz şerigat şeý diýýär. Inne ledeýna enkâlen we jahîme. Hudaý Tagala bulaň inkär edip duran gözleme, nälekin biziň ýanymyzda diýýär, enkâlen diýýär, zynjyrlar bar diýip dur otada. We jahîme diýýär, lawurdap duran ot bar diýýär. We ta'amen zâ gussatin. Ertir otada kyýamat gününe adamlar jähennemine ajyganda zakkum berjekler, zakkum-da şu bokurdaklardan geçjekler diýýär. We ta'amen zâ gussa diýipdir. Bokurdakdan geçjekler diýýär. Üsgürip, asgyryp, wes-weýrançylyk. We azaben elîme. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Dawut Allah taala näme diýýär? Sen gel, öwse sen ybadatyňy artdyr. Gije tähejjüd Pygamber sallallahu farzmyş gel sen ybadatyňy artdyr. On bir muddatdan soram, soram näme inýär? Ýa eýýuhel muddessir inýär. Kum feanzir, tur, gorkuz indi. Bar dawat ber indi. We rabbeke fekebbir. Öz Rabbyň Allany ulla sen diýýär. Millet maşyny ullaýar. Motory ullaýar. Falanym bar, falanym bar. Sen nämäni ullamaly? We rabbeke fekebbir. Öz Rabbyň Allany ulla diýýär. We siýabeke fetahhir. Mubellig boljak adam awudan arassa bolmaly. Nezafete raýat etmeli. Werrujze fehjur, teleke gylyk-häsiýetden el çekmeli. Ve la temnun testekfir, birine gawulyk edeňde, teblig edeňde, mal taýdan kömek edeňde, ve la temnun, minnet goýma diýýär. Ve la testekfir, milletiň malyndan-da hiç hantama bolma diýýär. Şuporym, tur sen aýaga gal diýýär. Pygamberimiz şondan soň dawat bermäne başlaýar. Onam şu taýda bir almaly ders bar. O-da şu ki, eger bagan bir adam hudaýlykly bolsa, o-da pygambermizden aňyrda hudaýlykly adam ýok. Iki iş etýär. Gije dawaty bar, barsy gije ybadaty bar, gündiz-de dawaty bar. Bir adam özi gawda. Biziň aramyzda palany goýun ýalak adam diýýär-de. Ha, hiç kime işi ýok diýýär. Öz işi bilen şo diýýär-de. Şol adam Hudaý talaň ýanynda gowy däl. Arada biri gelip maňa diýýände zeýrendi. We men namaz okaýan, araza tutýan. Meň indi işim dogrulana. Men hem tanaýan-da tarapy, men baba sen Hudaýyň aýtýan gawusy däl diýdim. Sen özüň gawy diýýäň diýdim. Sen Hudaýyň aýtýan gawusy bolmaly. Hudaýyň aýtýan gawusy bolsa, onda näme ýarak bolsa, gije ybadatyň bolşy ýalak, şerigata özüň dogry durşuň ýalak, Hudaý Tagalaň bendelerine haýyrhah bolmaly. Din diýanatyň ösmekligine aladaň bolmaly. Indi hetmin, hetmin biziňkä tebliğ etmeli diýen her bir surta gelinde gelýär. Malyň barmy gelewe, janyň barmy gelewe, diliň barmy gelewe, mugyýetiň barmy gelewe, ýagdaýyň barmy gelewe. Her bir suratynda her bir musulmanyň ýaşaýşynda şu iki wezipe bolmaly. Özi Hudaý Tagala dogry durmaklyga alada etişi ýalak, Hudaý Tagalaň şerigatynyň Milletiň arasynda jaý bolmaklygyna, ýoň bolmaklygyna, ýörimekligine, zulumlaň zatdan aýrylmaklygyna hetmin alada etmeli, talaş etmeli, uruşdan ýaraşdyrmaklyga, bergilini bergiden çykarmaklyga, garzlyny garzyndan çykarmaklyga, kynçylyklarynyň kynçylyga häkirmekligine, haýsy bir musulman kynçylyk eden bolsa, şo mugda hem kömekçi bolmaly. Diniň ösmekligine. Pygamber Hudaý Mübarek hedisinde gelýär-de, Allah tebarek we taala bir şähre Hezreti Jibril Aleyhissalamy iberýär. Bar agdar şony diýipdir. Bolmaly güne, barmaly derejesine barsa bara, biziň hakymyzda şeýle, La ýestehirune sa'a we la ýestekdimun. Bir saniýe aňryk bärik bolmaýar. Agdarýar Hudaý Taala. Ýöne şoň barmaly ýeri bar Hudaý saklasyn ýaly. Eý şu aşy Abganyň küni bar suw. Ýaňky hammamyň Abganyň küni. Banýa diýýär Türkmenistanda. Banýaň suw gyzdyrýany bar. Bize Abgenkün diýilýär-de. Şol Abgenkün bir barmaly ýerine baranda zawurdap suw çykýar dämi? Şu bolup duran günäkärçilik-de şeýle. Barmaly ýerine barsa bar-a, hiç eglemeýär Hudaý Tagala. Biz bilen oň dogan-gardaşlygy ýok. Kul mä ýa'ba'u bikum Rabbi lewlâ du'âukum Aýt, eý Muhammedi Mustafa, Mä ýa'ba'u bikum Rabbi, meniň Rabbym Allah siziň gaýgyňyzy etmeýär. O siziň perwaňyzy etmeýär, dogry Erhamur Rahimin, ýöne lewlâ duaukum, eger ybadatyňyz bolmasa, etaatyňyz bolmasa, men Allah-da siziň gaýgyňyzda däl diýipdir. He, şo tatyna gaýym bolmaly. Onsoň şondan Hazreti Jibril Aleyhisselam iberýär. Onsoň gije azap diýenler köplenç daňdan gelýär. Azap ertir namaz bar, ertir namaz. Şu wagtrak gelýär azap diýýär Hudaý saklasyn. Ýa guşlugrak gelýär. Onsoň şonda Hezreti Isa agdarmana baranda, görse biri suw suw urýar diýýär. Yşyk şeýle bir otagdan nur berýän-ha. Habar alsa görse hem bir däne ýaşuly ak sakgal ybadat edip, ýalbaryp, sygynyp, tähejjüd okyp, doga edip başynagaý, Ýa Rabbi Alla özüň alym sen şujre bendäň bar. Şujre muny näme edeýin? Ony şo bilen bile agdar diýipdir Hudaý Taala. O näme diýip ki, inheme günäkärçilikler gördi. Ha. Şerigata ters zatlary gördi, bolan bolan reňgi saralmady. Kyn görmedi. Musulmançylykda şerigata ters zat görseň, awal başdan Pygamber Hudaý diýýär, Men ra'a minkum munkaran, telekäni gördüňmi? Başarsaň eliň bilen gaýtar diýýär. Doganyň bar, gardaşyň bar, güýjüň ýetýär, öňüne geç diýipdir. Bolmaýarmy? Ony febilisanihi diýipdir. Diliň bilen aýt diýipdir. Aýdyp-da bolmaýan ýerler bolýar. Taýak göter-hä göter saljaklar, peýdasy ýok. Febikalbihi diýipdir. Ýürekden şony teleke görmeklik. Ýürekden tele bolşan turup gaýtmaklyk, goşulman durmaklyk, geçip gaýtmaklyk, we zälike ed'aful iman, zeýifterin iman şo diýipdir. We zälike min we min wara'i zälike, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, şondan aňyrda bir ýaňky ady näme, üzärliň dänesi ýaljykda iman ýok diýipdir Hudaý hakda. Waý bahar bu günki gün türkmeniň halyna sen näme bilýäňmi, ol indi teleke görmek-ä dursun. Bilýäňmi? Sen näme diliň bilen gaýt, eliň bilen gaýtar, diliň bilen gaýtar, ýürekden gyňor diýdi. Ýürekden gyňormä dursun. Baryp goşulyp du. Haýt bally nätýäň diýende-de näme etýäň, saňa näme diýip dur. Nirde gezip ýör bilýäňmi musulman? Onça taýdan biz çyn hudaýlykly boljak bolsak, şu taýda almaly dersimize ýa eýýuhel muzzemmil-de gelmeli, ýa eýýuhel muddessir-de gerek bize. Gijäň ybadaty, bäş wagt namazymyz, taatymyz barsyny bolşy ýaly, eliňden gelýän mygdarça yslama, dine, Kuranyň ösmekligine kömekçi bolmaly. Ykbal Lahur rahmetullahi aleýh näme diýýär? Bir beýt bar diýýär-da. Ykbalyň ýaňky hadymy hasy gürrüň beripdir şuny. Ykbal Lahur rahmetullahi aleýh Hindistanyň ýaňky şahyry. Bir gün diýýär, ertir namaza turjak bolup şeýle gapyny açdym diýýär. Ykbal lap şeýdip oturan ha, şeýdip. Gaýgy. Näme bolýar şeýh diýdim diýýär. Onda şu Mowlana Rumi rahmetullahi aleýhiň Şygyr bar ýaňky Mesnewi Mänewide bir beýt bar musulmanlar şuny düşünse hemme zat düzeljek diýipdir. Näme beýt? Dust darad ýar in aşoftegi Dust darad ýar in aşoftegi Zähmete bihude behez hoftegi diýýär. Dust darad ýar in aşoftegi Allah Taala seň şu aşofta bolanyňy, seň narahat bolanyňy, seň gyn görýäniňi, diýanatyň hakynda seň ýüregiňde dert barlygy gözleýär diýýär Hudaý Taala. Dustara diýar in aşoftegi, zähmete bihude, peýdasy ýok, diýip duňda. Behes hoftegi diýýär. Ýatmadan şo zähmet çekmek gowy diýýär. Şo nädip, özüň peýdalanýaň-da. Ha, sen zeýiflenmeýäň. Sen Hudaý Tagalaňa makbul bolýaň. Sen derejäň artýar. Sen sogabyňy alýarsyň. Gulak asda, gulak assyn, gulak asmasa biz wezipämizi bitirmeli. Dustara diýar in aşoftegi Alla şuny gowy görýär bizden. Ki talaşda bolaýly, aladada bolaýly, zähmetde bolaýly, Zähmete bihude. Görün peýda edilen, indi peýda edip dur ki. Peýda edip dur, gözüme görüp dursa. Zähmete bihude behes hoftegi. Ýatmadan şu zähmet gowy näme diýip, şonuň içinde peýda bar, seň özüňe peýda bar. Men şo iýemde aýalymdan çilim iýemak, özümden çilim iýen. Hafyz Nuralkdan çilim iýemakmy? Men içemde özümden çilim içýän. Ýatamda-da özümden çilim ýatýan men. Namaz-da meň özümden çilimde, dawat-da meň özümden çilimde. Hiç kimden çilimde, meň özüme peýda, bilýäňmi? Meň özüme hokum şo. Oň türkmenler saňa näme diýer ýo bize şo. Bize hokum şo. Sen kabul etmeýäň ony aýratyn bir gürrüň. Almaly dersimiz sadaş. Ondan soňram Pygamber aleyhisselam şol dawat bermekliginde dört merhelesi barmyşdyr. Dört ýagdaýda Pygamberimiz adamlary yslama garşy dawat beripdir. Mekgede iki ýagdaý orta gelipdir. Medinede iki ýagdaý orta gelipdir. Awwal Mekgede üç ýyl sirrimişdik, basyrlymişdik. Soňky on ýyl jehri, äp-äşgärmişdik. Iki ýagdaý. Medi Mekgede. Medinä baran ýene iki ýagdaý orta gelýär. Dawat berýärler, gylyç dawa gapdalynda ýärler. O gylyç kimdenki, dawatyň öňünde durjak bolýarlar. Özleri hemle etýärler. Jeňge Bedre gelýärler, jeňge Ohuda gelýärler, jeňge Ahzaba gelýärler. Dawat-da berýärler, emma dawatyň gapdalynda gylyç da bar. Mekgede gylyç ýokmuşdyk ýöne. Mekgede fakat keplemeklik barmyşdyk. Fakat etigat, iman dogrulamamyşdyk. Namazyň alan gürrüň gelen namaz azajyk namaz barmyşdyk. Emma wagty ki Medinä geçýärler, dawat-da berýärler, dawatyň gapdalynda gylyçlar-da gysdyrylgy, garşy durjak bolsalar, gylyçlap uruşýarlar. Ta sulh Hudeýbiýä çenli şeýlemişdik. Soňam sulh Hudeýbiýe bolýar. Jeňler zatlar küllen çök etmeli bolýarlar. O soňam Pygamber Hudaýam küllen piruz bolýar. Soňam Pygamberimiziň özi onuň munuň üstüne leşger sürmäge durýar. Yslamda leşger sürmeklik bar ahim. Milleti zorlap musulman etmeden çürim de. Yslamda leşger sürmeklik, jihad etmeklik nämeden çürim? Şo bir zalym patyşa bar, Faransa ýalak. Hemme adamlary azat goýýar sekular diýip. Ýa, emma musulmanlar azat goýanak hijab raýat etmeklige. Ştada musulmanlar leşger näme etmeli? Gitmeli şo Faransa bilen uruşmaly, şoň döwletiniň gudratyny döwmeli, osam elam etmeli aga her kim halan dinine gitsin. Musulmanyň jeňşinden çynyp. Jeňkaýa näme diýerler? Rahaýy bahş diýerler. Musulmanyň jeňi adamlary zorlap musulman etmek üçin Dört ýagdaý Mekgede, awwal üç ýyl batyrygly, soram on ýyl äşgär, Medinede, awa, awwal ta Sulh Hudeýbiýä çenli, men sekiz ýyla çenli dagy, ha, sekiz ýyl bolýarmy? Hawa, sekiz ýyla çenli. Ýa belki alty ýyla çenli. Alty ýyla çenli dagy dawat berýärler, gapdalynda gylyç da bar. Her kim häh diýse, meh jogabyny berýärler ol. Soňram Sulh Hudeýbiýe bolýar, küllen sulh bolýar, ondan soň Pygamber gudrata ýetýärler, piruz bolýarlar, Mekgäni basyp alýarlar, soňram Pygamber öz gylyjy-da gapdallaryny sahabalary beýlek-şeýlek ibermäge durýarlar. Ýa kabul ediň, ýogsam-da muň yzy näme? Jeň diýen gürrüň orta gelýär ýani. Şo suratynda. Onam şadan almaly ders bar. O-da şu ki, näme üçin Pygamber Hudaý şuny şeýdipdir, hop pygamber daşy, şundan aňyrda mutewekgil adam ýok. Şundan aňyrda ylymly, bilimli, imanly hiç kim ýok. Ýene nädip basyrgyly edipdir şony. Hä şu ummata bir ders şi bilýäňmi? Ummata bir olgu-da, ýaňy olgudy-da. Şo bir tertip getiripdir ki, şu tertip bilen biz gitmeli. Wagty ki ýagdaý ýok, ýagdaý ýok, ýagdaý ýok ýerde sen şularda habardar bolmaly. Dawat bermeklik diýenleri, dine garşy çagyrmak diýenleri öz batyrlygyňy belli etmekden çürim däl. Men aga gorkmaýan, sen gorkmaýaň, emma hereket möhüm ýöne. Sen hereket möhüm. Men arada birine baý aýtdym da, şuna, baba, şuna şeýtme, beýtme, baba, gözüň öňüne şu ilerkiler degme, degme, degme gulak asmady bilýäňmi? Ahyr näme etdiler? Çukrakladylar dämi? Wa sen gorkaňak, bu şu hereket aş, hereket. Sen ma, men ma diýen naňa men. Sen gitseň, men gitseň, ýeriň doldurmany adam şo tapylmandy. Sen sakla özüňi, gulak asmadylar. Ol näme diýýär adam? Ulyň diýen etmedik uly ýer diýipdir adam. Ulyň diýen etmedik uly ýer diýipdir. Batyrlyk, edermenlik, gaýratlyk, ol başga bir zat, diýen dünýä alemi esbap, sen şi hereketi ýagdaýa görä alyp gitmeli. Şo zamanda Pygamber bir özi dawat berip başlaýar, azajyk adam. Bir bütin kafir. Şu kafirleň öňünde durjak bolsaň, Hudaý Tagala hem basyp-da dargatsa ki, onda ki ol olgu bolmaýar kim bize. Ola pygamber, pygamber Hudaý Tagala diýen etdi, bize görelde bolmaýar. Bizdeki o däl. Bize başarmaýar diýip durjak da adam. Ondan soň pygamber näme diýýär şonda? Ýuwaş-ýuwaşdan başlaýar. Bize şu gün şeýle öz içeri maşgala oba garada ýagdaýyňa gara. Duşmanlar tährik etmek gerek däl. Bir de üstüňe gelse çäre ýok ki. Ýöne biziň üstümizden bolmasyn. Hatda-emkan nerm Edep-ehtiram, sylag bilen, hormat bilen heniz şol kabul etjek adamlary, akyllyraklary, düşündirýänleri tapyp, gürrüň edipdir suratynda. Kim edipdir şony? Pygamber Hudaý salam edipdir ýagny. Ýogsam malahym, ýok görgün mahym başyňa getiräýerdi, bilýäňmi? Tewekgülüň pygamberden öňe geçämän bir wagt habardar bolmaly bilýäňmi? Tewekgülüň pygamberden öňe geçämän. Pygamber pygamber şeý diýipdir. Meň işim ýok, agajan, ýok, agajan o jüre däl. Her zadyň öz ugry bar. Eşege münjek bolsaň neresinden barmaly, kim bilýär? Solundan barmaly. Bir adam eşege münjek bolsa sagyndan barsyn, o-da bar ahym aýagyň bulasyn dogry maňlaýyňa urar. Takga deger sen-de gidersiň odan. Şaldak atanda sagyndan dolaýar-da, at-da şeýle. Solundan barmaly. Eşege münjek bolsaň öz ugry bar. Dawat ýolunda juşy bolmaly däl-de. Huş gerek. Juş näme etýär? Huşa aýyrýar. Huş, akyl gerek, tedbir gerek, hikmet gerek. Ýöne hiç haýsynyň manasy bir däki bedgada goşulmaly diýen gürrüň ýok ýöne. O mana däl ýöne. Ýagdaýlara görä biz-de öz ýagdaýymyzy seretmeklik, ýagdaýy barlamaklyk gerek ýöne. Bu bir almaly ders. Soram Pygamber aleyhisselam dawatyny başlaýar osaň. Ýakynjagyndan başlaýar. Zenanalardan Hazreti Hatija radıyallahu anha. Gulamlardan Zeyd ibn Sabit bar. Belal Habeşi radıyallahu anh iman getirýär. Gulamlardan. Ondan soňra Zeyd ibn Harisa ony ýalňyşdym. Oglanjykdan Hazreti Ali radıyallahu anh. Hor adamlardan kim? Gulama gulam, hor diýip azat adamlar diýýär. Hazreti Siddik radıyallahu anh. Şeýle ýuwaş-ýuwaş. Ulamalardan kim? Waraka bin Nowfel razyýallahu anhu. Şo zamanyň alymyşdy. Iman getiripdirler. Başda şular, şul adamlar iman getiripdir diýýär. Hem ýuwaş-ýuwaş dawat berip başlaýarlar. Siddik razyýallahu anhu gitýär dawat bermäne. Ebu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anhu. Pygamber şoňa Emini ummet diýipdir. Emini hazil ummet. Şu ummatyň eminisi diýipdir. Hazreti Ömer razyýallahu anh näme diýýär? Eger bir adama hylafaty bermeli bolsam, Ebu Ubeýdä berermen diýipdir şuna. Bir adama bermeli bolsam. Ýöne şehit bolýar. Hawa, şu Iranyň jeňinde ýa Rumyň jeňinde wagty ki Hazreti Ebu Ubeýde razyýallahu anhu şu tada hawa, Rumyň jeňinde o tada taun edýär-de 25 müň nefer-de şehit bolupdyr sahabalardan. Taunda. Onsoň şonda Hazreti Umar razyýallahu anhu şu Hazreti Ebu Ubeýde bir has adam-da. Şu ummatyň emini diýipdi Hudaý Tagalaň pygamberi. Men eger hylafaty birine bermesem şoňa berjek diýýär, şony nejat berjek bolýar şonuň arasynda. Olam nama ýazýar Hazreti Abu Ubeýda. Şeýle şeýle, men sen bilen möhüm işim bar. Şu nama bardym bardym gel diýipdir oňa. Ol nama baranda okaýar. Rahimahullah Omar diýýär. Allah rahmet etsin Omara diýýär. Men saňa aýtjak bolýan düşünýär-de, şunuň ýaly men çykjak, çekjek bolýar-da. O-da nama ýazýar, men seň aýtjak bolýan düşündim diýýär. Sen diýýär, men ştadan sebäp şu dertden zatdan gutarjak bolýan diýýär. Men diýýär, ştada galyp, şu öz ýaranlamany şehit bolanymyň bolýan. Onuň nama gelip ýetdi. Hazreti Omar şu okaýany şol hok-hoklap aglamaga durýar. Ýa Amirmi näme boldy? Näme boldy? Abu Ubeýde boldy. Öldi, heniz-de ölenak diýipdir-de ýöne. Soňra şehit bolýar şol. Şiçli adamlar öe çykypdyrlar. Ebu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anhu. Aşire-i Mubeşşere bar. Hazreti Omar ortak gelýär, Osman ortak gelýär, Talha gelýär, Zubeýr gelýär. Ibn Mesud razyýallahu anhu. Ibn Mesud razyýallahu anhu näme diýýär dawat berşine? Men bir ýerde goýun bakyp ýadym diýýär. Utbe bin Rabiýaň aly bilen goýun bakyp ýadym diýýär. Onam Pygamberden aňyrdan geldi Syddyk bilen diýýär. Dawat syrry. Kime bermeli? Şu akylly-akylly adamlara aýtýarlar. Bilimli-bilimli adamlara barýarlar, sataşýarlar. Onda Pygamber Hudaýa oňa diýipdi, Ýa Ibn Mesud bir goýun süýt gerek bize diýipdir. Onda men goýnuň hakyna emin, goýun meňki däl, men süýt berip bilmen diýipdi. Şol zaman jahylyýetde-de gawy adamlar içipler. Onda Pygamber Hudaýa bir goýun getirende süýdi ýok bolsun diýipdir. Onu getirdim diýýär. Oşa bismillah, şu elini häki sallany şol süýt çogman durdy diýýär. Sagdy, sagdy, sagdy. Syddyga-da beripdir, maňa-da berdi diýýär, özi içip içdi diýýär, soramda diýýär, ýamaçlardan gowry diýipdir pygamber. Ýamaçdan içip emjek diýip öňki jaýyna geldi diýýär. Oňa şonda diýip, allimni ýa Resulallah diýdim diýýär. Eşidipdir-de o pygamber, maňa öwret ýa Resulallah diýdim diýýär. Oň şonda iman getirýär. O pygamber şonda şoňa barakallahu fike inneke gulamun muallamun diýýär. Allah saňa bereket bersin, sen bir gulam ekeniň, Ylym berdi Allah saňa terbiýet etdi diýen gürrüň-da. O şu wagt Hanefi mezhebinde mebnasy, köp mebnasy Hazreti Ibn Mesudyňky. Ibn Mesud razyýallahu anhu ahadyslardan daýanylýar. Ýene bir gaja oglan Hazreti Ali razyýallahu anhu iman getirýär. 10 ýaşyndaky oglan. Kimiň öýünde? Pygamberyň öýünde ýaşap gezipýär. Nädip pygamberyň öýünde ýaşap gezipýär? Şon bir ýyl açlyk düşýär. Abu Talybyň ogly-la. Ali ibn Abi Talyp-da, şeýle dälmi? O şoň öýünde, pygamberyň öýünde ýaşap gezipýär. Nädip oň öýünde ýaşap gezipýär? Şon bir ýyl açlyk düşende Pygamber sallallahu barýar Hazreti Abbasyň ýanyna, agasynyň ýanyna. Dädesiniň dogany-da. No, Abu Talyp-da dädesiniň dogany-da. Onda şeýle-şeýle Abu Talybyň kän oglan-uşagy bar diýýär. Açlykda düşügi diýýär, bir maslahat, baraýly oglan-uşagyny diýýär, bir närseni sen al, birini men alaýyn diýen gürrüň aýtýar-da. Onda ýöri. Onda barýarlar, agam şeýle-şeýle, açlyk düşügili, gaty kynçylyk bolugly. Sen oglan-uşagyň bize berseň saklajak. Onam Hazreti Abu Talypdy diýipdir, Akyly maňa goýuň diýipdir, galan her haýsyny alsaň alan diýipdir. Ha, kän oglan uşak barmyş. Akyly maňa goýuň, galan her haýsyny alsaň. Hazreti Jafar razyýallahu anhuny Hazreti Abbas alýar. Hazreti Alini Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ol dawat berip Pygamber gelýär, öýe gelýär, we bular ruku etýär, sežde etýär, öýde bot ýok, zat ýok, bular näme etýär? Ýa Muhammet bu näme diýipdir. Onda şu Allah Taala dini, men pygamberi şeýle-şeýle, gel sen iman getir. Näme bu din? Onda şeýle-şeýle, Allanyň mäbutlygyna ynanmaly, botlary-da inkar etmeli. Onda men dädem bilen bir maslahatlaşjak diýipdir. Pygamber sallallahu bir form boldy diýen. Dawut basyrgyly heniz. Ýüze çyksan ajyr boljak. Onda sen iman getirmeseň getirme, ýöne aýtma şuny diýipdir. Onda bolýar aýtmaly, aýtmaý. Onda şol gije Allah Taala imanyň muhabbetini ýüregine oklap-da, ertir iman getirýär. Bir rowaýat, bir ulamalardan eşiden gürrüň bar şonuň hakynda. Hezreti Ebu Bekr Pygamberden iman arz edende-de, oň o diýipdir diýip, men dädem bilen maslahatlaşjak diýipdir diýýär. Dädem bilen maslahatlaşjak diýipdir diýýär. Bolýar. Oň gitýär, gelýär, ertir men iman getirmäne geldim. Dädem bilen maslahatlaşdyňmy? Onda men oturyp pikir etdim diýipdir. Allah Taala meni ýaradanda dädem maslahat etmedi diýipdir. Men şoňa iman getirjek, dädem bilen maslahatlaşan men diýipdir diýýär-de. Siz bilýän, Allah Taala meni ýaradanda ene-ata maslahat etmäpdir. Enäň göwresini oklap goýberipdirler. Indi men Hudaýdan ybadat etjek, men ene-atam bilen maslahat, atam bilen maslahatlaşjak diýipdir, iman getiripdir diýýär. Şu soň ýuwaş-ýuwaş näme etýärler? Sahabalar orta gelýärler, dawat başlaýar we şo suratynda şawaşda-da bir almaly dersi Mekgäň dawatynda imanyň gürrüňi bar. Namaz, namaz iki wagt namaz parzdyr. Sebbih Rabbil aşi wel ibkar diýýär. Ertir namaz, ikindi namaz işte farz. Soram tähejjüd gelýär, o da farz bolýar. Soram diňe farzlyk pygamberimize galýar, ummatdan bara hem sünnet sünneti muakkide bolup galýar. Ýöne şu taýda iman dawat imana garşy emmişdir. Şo biziň iň hem menberlerimizden gürrüň berilýär. Şu berilýän gürrüňle Horasanda-da berilýär, Belüçistanda-da berilýär. Näme diýip beýle täsir goýupdyr, bu tak gowy täsir goýmapdyr. Ellet nirde? Nirde gürrüň bar? Mubelligleň özleri ulgy bolmaklyk gerek. Mubelligler Owlası öz hanabadasy, öz zenanasy, öz gyzy, öz ogly, özi olgu bolmasa, millet näme diýer? Bi özüňki eden akmak diýerler. Ondan ýene bir zat bar-a. Özüňki etmese, aýdyp-da bolmaýar. Şuny bilýäňmi? Biziň mantagamyzda tebligy diniň kän täsiri ýoklugynyň elleti şiki bar-a, ulgu, görelde az. Görelde az. Kitapda göz aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şerigat boýunça eger weresede oglan bolsa awunjak haram, ýok onda haramyň hökmünde. Şu köp ahun molla baryp iýip ämin kabul ony aýdýarlar, logma dogry däl, onuň üçin logma dogry dällikden ylym nirde döremeli, kepde nirde ötüm bolmaly. Bolmaýar şu zatlar bilýäňmi? Şu taýdan bize taýak degdi. Ýogsa millet teleke millet däl ahyry. Millet teleke millet däl ýani. Ony men çykdym diýen ştada, şony aýtjakdym. Ke dawat Mekkide awwal imana garşy. Şu wagt biz hanabadamyň hakynda hijabyň dogrulanyny kabul edýäs, mährem, namährem, pygamberiň sünnet sakgaly, jaýyna gelenini kabul edýäs, oglanjyk girende salam berip girsin, çykanda salam berip çyksyn, şerigaty raýat edeni kabul edýäs dämi? Imany dogrulamaly. Imana zähmet çekmeli. Imanyň zähmeti näme? Fezail ýa Menzeli Merk bar. Şo gowy kitap beter. Oň adyndan gorkulypdyrlar bilen Menzeli Merk. Men öz öýümdäki näme etdim bilen şu Menzeli Merkiň adyny aýyrdym, şu durşuna dogrulatdym. Şo bir adam görende gorkýarlar şo kitapdan. Dällik diýýär adam. Men 16 ýaşymda şo kitaby okydym, ýolma hany okyp ýakam, Muny okysaň dälleýäň diýdim. Men şuny okyp dälleýän bolsam men dällejek men diýdim. Ola şoň içinde imanyň gawilendirýän zatlar bar. Ynamyň güýçlendirýän zatlar bar. Koronak ynandyk, nagadar zatlar parh etdi. Kyýamata dogry ynam gelse, gabra dogry ynam gelse, şoň gaýgysy ýürege gelse bara, hom hemme zat dogrulanýar özi. Hemme zat dogrulanýar özi. Oň şo kitaby almak, o şonda bara başda gabyrdan gürrüň bar. Başda ölümden gürrüň bar, soň gabyrdan gürrüň bar. Jennetden gürrüň bar, jähennemden gürrüň bar. Nagadar gowy gürrüňler bar. Şo bir bölek o güne öz hanabadamyzda imandan gürrüň etmeli. Yslamdan gürrüň etmeli. Şo pikir ortak gelsin, gaýgy ortak gelsin bilýäňmi? Şo şohy zatda öwde ölüm bar, ebedi ýaşamalyň. Ondan soram şol namazlar şeýle buýrulýar, sahabalar şeýle bir ýagdaýdamişdikler, namazy äpäşgär okyp başarlamyş, başarmarlamyşdyklar. Pygamber aleyhissalam dagy namaz okymagyna derelere, zatlara giderlemişdikler. Şo tada gaýalaň etegräginde zatlarda namaz okaýarlarmyşlar. Näce ýagdaý bolmuş edi bilýäňmi? On bir Pygamber aleyhissalam Hazreti Ali bilen namaz okyp durka, on şondan marahyň agalarynyň biri gelýär otam. Otam onda dawat berýär. Kabul etmeýär ol. Etýän işiň gawy diýýär. Ýene bir sapar Hazreti Jafar radyýallahu anh ýanyna bile gelýärler. Hazreti Ali bilen Pygamber namaz okypdy. Otam Hazreti Jafar näme etýäňiz? Otam şeýle-şeýle. Otam Jafaryň dädesi tabşyrýar. O-da o doganyňa pygamberiň sag Muhammet aleyhisselam sag tarapynda dur, sen-de bar sol tarapynda dur diýýär-de. Özi kabul etmese şo bir kömekçi bolarmyşdyk ýaly. Şu birim dawat beripdirle, bara-bara san artypdyr otam. San barypdyr otuza. Hazreti Arkam razyýallahu anhuň şonda öýüne üýşmäne durýarlar. Ýöne başda bir gürrüň aýtdym-a. Biziň şo şu dawatymyza ne şo daş oklandy bilýäňmi? Şu daş oklanlykda sünnete muwafyk ters men bir zat etdim. O ne bizde bolar diýmedim-a Kuran bilen. Men-ä bir ýagşy niýet adam öz başardygymdan. Galas gapdaldan kömekçi bolup diniň ösenini gowy görýän men-ä. Her kim üstüne ösünini. Maňa fark etmeýär. Men eger adabyryň ýerinde bolsam, öz laýwlamda gelip barýan palan mollany, palany hiç wagtda laýw goýdurmaryn. Sen bir däne ahun tap biri şeýtdirýän bolsun. Barmy başga? He? Başga bir ahun tapyň, şu öz laýw tefsir bernamasynda başga bir ahun ýa garaçyny, garaçyny, garaçyny getirip-de bar ahun şoňa gürrüň berdirsin. Näme diýýäň oňa şeýle barmy? Taparsyň şeýle bir ahuny. Men maksadym din ösmekdä. O men ýalňyşan ýerim näme boldy? Men şudan gapdal nege din ösdürjek boldum menä. Bu-da gurbanyň bolaýyn, görsem o jüre bolmaýarmyş ola. Ola şolaň arasyna girende Kuranyň bereketine Hudaý sen meni öňe sürýä, hafyz ýolma, hafyz ýolma, hafyz ýolma bolşy ýaly, bular şoň göteren akly gurbanyň bolaýyn. Ýogsam gördüňiz-ä, baran ýerimiz abatçylyk boldy dämi? He, baran ýerimiz abatçylyk boldy dämi, alhamdulillah bolmunda. Oňam şo ýalňyşan ýerim şa diýip, başda bir mekan men tikmelmişdigim. Pygamber Zeýd ibn Arkam bolýar. Şu ýerde mekan tikdi ha diýip, üýşmeliler bir ýeri. Mekan belli edipdirler. Soran göçüpdir ýene Medinä mekan belli edipdirler, şeýle dälmi? Mekan belli etmeklik. Şta seňki ýa Resulallah, seň ygtyýaryňda şta. Näme etseň edäý. Şony men ýalňyşdym ýöne. Men şu gapdalyndan gelip kömekçi bolup men dine sürmekligiň pikirinde boldum. Da görsem ol başga jüre bolýarlarmyş çykdylar Gurbanyň boýunda. Onam şondan näme diýip indi jawanyň öňüne düşüpdirler. Bir jawan oglan aý şi ýedilenji sekizinji iman getiren adam bir 17 mi bir daýy bir ýadyma düşenok ýaşy jawan oglan. Ne jawan oglan oýny eşitdiler. Çünki şo zamanda kafirler zatly bar-da. Ebu Jehil we Utbe bar, Şeýbe bar. Şolar Pygamber sallallahu Mabada üýşýänlerini bilämadylar. Bir jawan oglanyň öýüne üýşüpdirler-dä. Kim pikir etjek bir jawan oglanyň yzyna düşüpdir, hökümetiň aleýhine biz gyýam ederin. Ýok, bu bir bagşdalyba, şäherdalyba, bir makamly adamlaryň öýüne üýşüp, hökümetiň aleýhine turýarlar-da. Pygamber Musa-da hökümetiň aleýhine turjak bolupdyr-da indi. Külli Mekgäň aleýhine turjak bolupdyr. Jawan oglanyň öýüne. Şo taýdan biz-de şu wagt dawatymyzda garaz, aý, Hudaýyň ýazanyny göreris. Ýok, Hudaý takdyry to, dasaý tedbiri tos-da. Tedbir etmeli, Pikir etmeli, fitnä düşmelilerden başardygyňdan, ondan soram başa bir zat gelse o näme? Başa gelen göz görer. O şondan soram ýani 3 ýyl etekde dawat bermeklikde 41 nefer musulman bolupdyr. 41 nefer musulman bolupdyr. O bu ýerde kim? Hazreti Omar razyýallahu anhu. Şo tarapdan iman getirýär. Biri Hazreti Hemze razyýallahu anhu iman getirýär. Hazreti Hemze elbetde soňraky dawatda, äleni dawatda iman getirýärler. Bu küllen şundan öwrenmeli zatlarymyz näme? Şu biz tedbirli bolmaklyk. Şu üç ýyl pygamberimiz bize hemişe-de olgu, hata şu dawat obaňda zat zähmet çekýärsiň. Habardar bolmaklyk, ehtiýat etmeklik, aýtýan gürrüňde ehtiýat etmeklik, nagadar dogry zatlar we her rast ne şaýat goft. Şeý dälmi? Dogry zat-da kän, emma hemme dogryny aýtmak hem gerek ýok. Şonuň üçin ehtiýajy ýok şoňa. Size bilýärmi? Harras ne şaýat bolsun. Wa sen dogrusyny diýip aýtsaň, ine nähili bu-da mobaýl, muny zeft etýärler, äkidip berýärler soň. Gel muň yzyny dogrula. Meniň şeýle bir dos oglanym bar, beluşlardan. Bu gözüňe döneýleň biri bilen gurşupdyr. Bu-da sögüpdir ha bilýäňmi, ýaňka. Bu-da zeft edip äkidip beripdir. Nagadar muşkila tokladylar. Duşmançylyk etýärler. Duşmançylyk etýärler. Olarda duşmanlyk kän bolmasa bärden öçüp durýarlar-da olar bilýäňmi? Onuň üçin zaten tedbirli etmeklik gerek. Esbaby gözlemeklik gerek. Esbaby ygtyýar etmeklik gerek. We diýanatda köplenç garyply zatly öwe gelýär onça. Baýla az gelipdir-de hemişe. Umumy suratynda pygamberlere taby bolanlar köpüsi garyplarmyş. Garyp ol Hudaýyň garyby, biz dawat bermeklikde beter şi Ýagny golýuka oglanla zatla şyla Hudaý tarap çalamrak dolanmaklyga sebäp bolýar. Baý bolsa näme innel insane la ýatga diýýär. Togýan etýär bilýäňmi ynsan. Arrahu stagna gerekli hemme zat bar. Şo taýda şol Otbedir, Şeýbedir, hulasa Ebu Jeheldir. Şolaň bir aýdan kepi Pygamber aleyhissalam näme diýipdir? Sen şi arazul awbaş we ýanyňda bular kaw Oham biz barjak diýipdirler da bilýäňmi? Biz osam barjak diýipdirler diýýär. Beýle bir şerigatda kabul däl. Kahane kisi baş ki kahane to baş etmez, öyle mi? Hudaý Taala islän adamyň üstüne barmaly her kim bolsun. O da inşallah şularda raýat etsek, Pygamberimiz bize bir ulakan olgudyr. Başda towhid öwredilipdir. Towhidiň yzynda namaz, Dehret namaz. Pygamber Hudaýdan gelip pygamber bolýar. Şonda Hazreti Jibril aleyhisselam gelýär, dehret öwretýär, namaz öwretýär. Imandan soň iň möhüm zat näme? Namaz. Şu namazy dogurlamak. Bir söz aýdaýyn, gürrüň tökedeýin. O da şu ki, üç zady düşünmeklige beter alada etmeli. La ilaha illallah Muhammed Resulullah gawy düşünmeli. Namazy düşünip okymaklyk, Kurany düşünmeklige alada etmeklik. Mutala edeýli, wagtymyz boş geçmesin. Biz bir ummat ike, baş bize inen kitapda başda ikra diýipdir Allah, oky diýipdir-de. Mutala etmeklik. Okymaklyk. Ne? Şu beter bir Şony ýaňy aýtdyk-da, ony wekil boljak bolanda bir kagyz okymaly. Biz şu yslama görä, Kurana görä boljak bolup talaş edip gelipýär. Bize zerur Gerek ki agahymyz artmaly, düşünimiz artmaly. Sen eke şu günki molhetleri oklaşjak bolýarsyň, sen hetmen şoň hakynda mutalaň bolmaly. Oşa näme şeýle hemme diniň zähmeti şula. Şuň berekedi inşallah bara bara özümiz gaýymlaşar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.